4 megapiksel kamera, 6 sany, her modelinden 2 sanydan. Bu görýän kameraňyz gije-gündiz swetnoý kamera. 4 megapiksel. Ine, yssyga, sowuga çynamly, kaçestwosy gül ýaly. Hiç hili problema bolanok. Alyş hili oňat. Bu görýän kameraňyz hemem 4 megapiksel kamera. Metalik korpus, sesem ýazýar. Bu gelen täze kameramyz, Rybı Glass diýeni, balyk göz, 180 gradus alýar. Hili oňat. Ine dizaýny hem gül ýaly. Metalik korpus, yssyga, sowuga çydamly, 60 gradus sowukdan 60 gradus sowukdan 60 gradus yssygaça çydamly. Hiç hili kemçiligi ýok. Goýan kameramyza garantiýa berýäs. 120 metr kabel, 1 terabayt žostkiý disk, 8 port tuner. Munymyza ýene 2 sany IP kamera, jemi 10 sany kamera çatyp bolýar buňa dostlar. 8 port switchimiz i plus korobka. Şuň içine switchi dakylýar ine korobkany görkezip geçeýin dostlar. Bu görýäniňiz 8 port switchimiz. Munuň özelligi näme? Munuň özelligi şu 120 metr kabel 8 kameramyzyň hem kabeli şu switchde toplanyp, bir sany internete, bir sany hem öýüňiziň içine girýär. Jemi bir sany kabel öýüňize girýär. Dostlar, ine kabeli, ine şu switch hem şu korobkanyň içinde toplanýar dostlar. Hemme kabelimiz gelip şuňa jemlenýär. Şundan ýene bir kabel öýüňiziň içine gidýär. Bu kameramyzyň osweşeniýesi edil şuň ýaly çykýar. Gijesi gündüz ýaly edip alýar. Osweşeniýesi özünde. Hili oňat, kaçestwosy oňat, hiç hili problema ýok. Munuň bar-ýogy bahasyny wideomyzyň soňunda ýazyp geçýäs. Internetde hem görüp bolýar.